Bismillahirrahmanirrahim. Sen nämeden çirim ey musulman doğan bikar, maskara, akılsız, tembel, bişuur diýen din ýolunda gidýän adamlara. Alyň fahmy ýok, ala därki ýok ahym diýip diýen. Senden birje sualym ma. Sen 50 000 tümeni meleýamda yakan adama samsyk diýen, kullu ömür haram ýakan adamy näme diýip samsyk diýmän sen? Gün haram bilen doğup haram bilen ýaşda, haram bilen gymyllap haram bilen durýan bolsa, haram gülüp haram ýaşaýan bolsa, ol adama näme diýip samsyk diýmän sen? Derhali ki 50 000 tümeni rahat cübran etsen bolýar şu zamanla. İşlän adam jan sag bolandan sonra näçeden 50 000 tümeni öndürip bilýär. Emma ömür diýen zady ýakandan sonra sermaýaň nerden tapjak-sen? Düşüp bolmaz kahpe felak alyna. Doğduğun tamşyndyr dünýä malyny diýär Hazreti Mahtum bolýan. Bir ata oğluna pepek berýär. Şu taada näme etýär? Oğlunyň agyzyna saljak bolup otýarka özüň agyzyny açýar. Ya bir garip barmışdyk, miskin barmışdyk. Başga bir keyif edip kebaby de iyi otýarka garip benne hyýabandan geçip barýar. Şoň agzynyň çeýneşini öz agzyny näme etýär? Şoňa meňzetdiýär. Tapyp bilmän roýak girýärde, şoňa tamşyndy diýär. Tamşynmak diýär, emenmek diýär türkmenler. Hazreti Mahtum Aleyhisselam näme diýdi? Düşüp bolmaz kahbe falak alyna. Dünýäň sen näzire allajagyny onu kanun edip ýazyp bolmaz diýipdir. Bir ýerden gelip allar diýipdir. Ýöne edýän işiniň bir işi doğduğun tamşyndyr dünýä malyna. Oň semendine, oň palan maşynyna, oň jaýyna, oň wilasyna, oň palanyna, oň ýaşaýyşyna, oň zenanasyna, oň gyzyna, oň ferhengine, oň sawadyna, oň aýlygyna, oň jüzündäki sermaýa tamşyndyr ýa seni diýipdir. Ýöne şo taada tamşynjaňy ýadyňa düşür. Ýadyňa düşürenden sonra kıyamatda Hudaýlary bilen irtibaty mustaqim bolup duran insanlar şo taada tamşynjaň ýadyňdan çykarma diýipdir Hazreti Mahtum bolýan. Bäh, şu el peygamberler bilen görüşek eldi. Sen näme diýip namahrem bilen görüşek hamda Firon bilen görüşek eletdiň şonu. Göz, sen gözüň Hudaý Taalaň gözläp durmaklygy liýagaty bar gözütdi. Näme diýip sen gele hamda jehennemiň ajdarhalaryn görjek gözlerden etdiň. Aýaň peygamberleň öýlerine girjek aýak etdi. Dilin Hudaý Taala bilen mukaleme edip guftugu edip kepleşek dil. Hudaý Taala bilen kepleşek dil etdi. Indi gele hamda cehenneme girip gıygyryp oturan dil etipdir. Lahum fiha zafir wa shahiq wa gıygyr sadaqani mada. İza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Shahiq diye tafur diye. Shahiq diye eşeň sesini aýtýarlar. Zafir shahiq diye eşeň sesini. Yani cehennemi insanlar gıygrmýar. Bir mugada gıygırsa eşeň sesi bilen angar gıyrmaly edipdir. Sen näzire şarafetden samsyklyk geçdiň, kim samsykda diýemsiň? Şu dilike namahrem bilen kepleşse, şu samsykmy? Ya dilike saklana hamda Hudaý bilen kepleşse samsykmy? Mähak guraýaň samsyklyk näme diýil? Hudaý Taala jennetdäki nygmatlaryň içinden bir nygmat haýdýar, hemme kişiň ýüregini ýaryjak nygmat. O da näme nygmat? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Gadim tasirlemez çaýda doga etýär, ders bolsun diýip inne edilmeýär. Cennet bir taraf, ayet-i kerime bir taraf. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Hudaý Taala aýdypdyr, men özüm cennete gelen adamlar suwarjak diýipdir. Peygamberimizin elinden gelip şarap içmek, cennetin bereketli suwundan içmek däl ha, ewliýanyň elinden içmek däl ha. Hudaý Taala tarapdan mübarek Hudaý Taalaň mehabbet bilen bir jam berjek. Şondan wasaqahum rabbuhum sharaban tahura inna hadha kana lakum jazaa'u wa kana sa'yukum mashkura. Şun teşekkür diýip Hudaý Taala eline berjekdi Qur'an-ı Kerimde Suriýe insanlar. Şo taada Hudaýynyň jamyndan mehabbet bilen içip duran adam berden tamşynmajakmy? Emenmejekmi şo taada? Aklamajekmi şo taada? Indi şo taada aýagyny ýere urakamda forsatlaryny geçiren adam samzykmy tentekmi? 50 000 tümen yakan tentekmi? Ya şo Hudaý Taalaň jamyndan galan adam tentekmi? وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Men özüm berjek diýipdir Hudaý Taala, jam berjek. Inna hada kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkur. Zahmet çekdiň, zahmetiň teşekkür edýän. Şondan üçin berýär Hudaý Taala şey diýjek. Minip seyran üçin borak atlary günme-günden artar göňül şatlary, la'lu yaqutdanlar bolan zatlary hiç bolmagy gerdi tozy beheştiň diýe mahtum bolýan. Gerd tozýan gerdohak diýdi. Bişkey alwan ellegmedik aşlary Kudret bilen beryan bolar kuşlary, taýgeler dünýäge direm daşlary artykdyr her yatan çiz beheştiň diýe Hazreti Mahtum bolýan. Ellegmedik bişen nahar, subhanallah bilen bişen zat. Kudret bilen beryan bolan kuşlary kebab etjek diýmeli, fakat geçip barýan goş erade diýen subhanallah diýip öňde
feyahirru beyne yedeyhi meşviye diye kitapta. Uzanlı kebap bolýar. İýen elhamdülillah diýsen gene de uçuk diýdi kebap. Hudaý Taala hiç gaýsyňyz namardylar etmän. Kıyamatda şu behterin saadet ýeke Hudaý Taalaň özü bir jam berjek. Teşekkür etdim haşy jamym diýer. Gowma garnaşlaryň bilen hemmäňize içmek nesip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.